Öňler sebäplerde Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýa-da ogly Serdar Berdimuhammedowyň saparlaryna taýýarlyk görülýärdi. Indi uly Berdimuhammedowyň gyzy Oguljahan Atabaýewanyň saparyna da taýýarlyk görülip başlany diýip Balkan welaýatynyň saglyk pudugyny akbar çeşme aýdýar. Saglyk işgärleri häzirki wagtda Balkan welaýatynyň saglyk goraýyş müdürligine, Türkmenbaşy şäher saglyk öýlerine, köp ugurly hastahanada, şeýle-de Balkan Abaddaky welaýat hastahanasyna hemde ene mähri merkezine we beýleki saglyk edaralaryna adatdan daşary sapary taýýarlyk çärelerine badalgy berilenini aýdýarlar. Şeýle çäreleriň çäklerini awaza fiýahatçylyk zolugyna ýerleşen çağılar sagaldyş diýinjalış merkezleriniň işgärlerine täze lukmançylyk eşiklerini satyn almaklyk tapşyrylypdyr. Öz çykdyjylarymyzyň hasabyna täze ak halat we ak şypyk satyn almaklyk talap edilýär. Diýip saglyk işgärleri aýdýar. Azatlyk radiosynyň saglyk pudugyna çeşmesi ýokary derejeli saparyň öňümizde hepdeniň başlaryny amala aşyrmagyna garaşlýanyny aýdýar. Saglyk işgärleriniň bir näçesi awazadaky çağılar sagaldyş merkezleriniň hemde Türkmenbaşynyň köp ugurly hastahanasynyň daşdy böleginde soňky bir näçe gün bäri arassaçlyk we awadanlaşdyryş işleriniň ýaýwanlandyrylanyny aýdýarlar. Işgärler gije gündüz saglyk deskalarynyň töweregini arassalamak işlerine çekilýärler. Diýip işgärler aýdýar. Golaýda Türkmenistanyň siýasat sahnasyna Berdimuhammedowlar maşgalasynyň ýene bir agdasy işçiň orun alyp başlady. Halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň gyzy Oguljahan Atabaýewa howandarlygy mätäş çağılary himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat garnasynyň vice-prezidenti wezipesine beýlenenden soňra möhüm jemgyýetçilik şäherleriniň başyna çekdi. Media serişdeleriniň zenan ýolbaşçylary bilen duşuşyk geçirdi. Şeýle-de ol daşary ýurtly mehmanlary kabul etdi, bir halkara maslahata başlyklyk etdi. Oguljahan Atabaýewa bir näçe hepde munurul Monaco knyazlygyna iş saparyny amala aşyran Türkmenistanyň wekiliýetine de ýolbaşçylyk etdi. Ýurdun siýasat sahnasynda 3-nji baş peýda boldy. Diýip bir ýerli Tinçadat radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşykda aýtdy. Türkmenistanyň däp bolan tejribeleri görä döwlet ýolbaşçylarynyň welaýatlara amala aşyran saparlaryna aýratyn taýýarlyk görülýär. Munyň üçin köp halatda büdjet işgärleri mejburi çärelere çekilýärler. Ňasaglary teritmeli lukmanlar täze akly wagtlary satyn alyp saglyk edaralarynyň daş töweregini awadanlaşdyryp mehmanyň saparyna taýýarlyk görýärler. Diýip saglyk işgärleri aýdýar. Mundan odal şeýle taýýarlyklardyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýa-da onuň prezident ogly Serdar Berdimuhammedowyň welaýatlary amala aşyran saparlarynyň öňü syrasyna batlanýardy. Döwlet ýolbaşçylarynyň ýokary wezipeli adamlaryň sebäpleri diýen saparlary öňünden yglan edilmeýär. Ýöne şeýle saparlaryň öňü syrasyna möhüm saparlara mahsus taýýarlyk çäreleri ýaýwanlandyrylýar. Balkan welaýatynyň saglyk edaralaryna alınıp barlayan taýýarlyk işleri Oguljahan Atabaýewanyň ahal welaýatyna iş saparyna amala aşyryp sebäptiň saglygy keldiş okuw terbiýeçilik toplumyna, köp ugurly hastahanasyna hemde enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş merkezine alınıp barlayan işler bilen tanış bolmagynyň ýa-da gawat kelýär. Bu barada döwlet medeniýet habar beripdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna çeşmeleri hem bu sebäpde saglyk edaralaryna hem prezidentiň aýal dogunyň saparyna taýýarlyk görülýänini aýdýarlar. Türkmenabad şäher häkimligine çeşme 20 aprel üçin şäheriň ýeri köçeleriniň ýokary derejeli sapar bilen baglylykda ýapyk galmagyna garaşlyanyny aýtdy. Yerli ýaşaýjylar Türkmenabadyň bir näçe ýeri köçetini howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilýänini aýdýarlar. Türkmen medeniýetyne görä howandarlygy mätäş çağılary himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat garnasynyň vice-prezidentiniň welaýatlary amala aşyran saparlary garnanyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň beren tapşyryklaryndan ugralýar. Oguljahan Atabaýewa ilk başda mart aýyny Arkadaş şäherine geçirilen köpçülik doýun bag ekmek çäretine gatnaşyp ýurdun siýasat sahnasyna işçiň orun alyp başlanyny yerli ýaşaýjylar bu işçiňligiň güýçlenip dowam etjekdigini şaklapdylar. Şonu Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşy bolan bir lewaply ýaşaýjy Haçana Berdimuhammedowlar maşgalasynyň biri telewizionda uly planyna görkezilip başlansa ähredadyň düşnükli bolýanyny, onuň ýakyn wagtda möhüm döwlet wezipelerini eýelemeginiň iki uçsuz bolýanyny aýdypdy. Şonu ahal welaýatynyň bolan beýleki bir ýaşaýjy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedowyň ilk başda dürli edaralara ýolbaşy beýlenip wezipe basgançaklaryna ýokary göterilmegini ýatlap bu ýagdaýyň halk maslahatynyň başlygynyň gyzy Oguljahan Atabaýewa babatyny hem şeýle boljakdygyny çaklapdy. Sinçiler ýurtda Berdimuhammedowlar maşgalatynyň şahsiýet kultunyň ilgiderli ösdürilýänini aýdýarlar. Gurbanuly Berdimuhammedow ilk başda 2020-nji ýylyň fevral aýynda prezident wezipesinden çekilmek niýetini ma'lum edeninde döwleti dolandyrmakda ýaşlara ýol bermegi ödüniň makul hasap beýanyny aýdypdy. Munyň ýa-da onuň ogly Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine eýledi. Häzir bolsa uly Berdimuhammedowyň gyzy ýurdun siýasat sahnasyna işçiň orun alyp başlady.
Türkmenistanda jemgyýetçilik transport hyzmatlarynyň kemçilikleri, awtobuslaryň we otlularyň köp ýerde düýpden gatnamaýanlygy, ýollaryň yaramazlygy dirarly döreýän ulak hadiseleri şol sanda agyr şikayet etmeleri we ölümlere getirýän halatlary ila darasynda nägilelikleri we aladalanmalary artdyrýar. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri häkimetler tarapyndan bu mesele üns berilmeýänligine, ýagdaýyň agyrlaşýanlygyna ünsü çekerler. Demirgazyk Daşoğuz vilayetinde awtolog ýol hadiseleri köpelip ölüm hadiseleri artýar diýip yerli çeşmeler habar berýär. Azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetde şolan Daşoğuzly kanun goraýjylary ýol hadiselerini köpelmeginiň esasy sebäbiniň vilayetdäki awtoýollaryň hatardan çykmagy, ýollaryň soňky 10 ýyllyklaryň dowamında talaba laýyk bejerilmeýänligi bilen baglydygyny aýdarlar. Awtoýollaryň çukurly, hop hatarly bolmagy hem adam itkilerini getirýän awariýalaryň sanyny artdyrýar diýip çeşme aýdar. Ýurtda ýol hadiseleriniň resmi statistikasy çap edilmeýär. Bejerilmedik ýollar köpelen awtologlaryň gatnawyna hem çydamaýar. Jemgyýetçilik transportynyň ören azdygy sebäpli hususy transport taksiler ýylad üçin köplenç ýeketäk gatnaw serişdesi bolýar. Ýurtda umumman we Daşowuzda hususan taksi ulogy bugünkü günde ýylad üçin şäherara we şäherýaky transport gatnawlarynyň ýeketäk görnüşi bolup durýar. Vilayet merkezinden etraf merkezlerinden owalara gatnaýan awtobuslaryň ugurlarynyň gürlügi we reýsleriniň ýygylygy epesli kemeldi. Diýip Daşoğuzly çeşmeleriň ýene bir aýdar. Onuň sözlerine görä owalara gatnaýan awtobuslar ýektuk saklanyp galan ýerlerinde günüň dowamında bar ýogy 1-2 reýsi ýerine ýetirýärler. Daşoğuzdan etraplara gatnaýan awtobuslar hem köp halatlarda öz işini öýlen saat 4-de, käbir halatlarda 5-de tamamlaýarlar. Netijede şähere gatnap işleýän etraply gullukçylar, işgärler, büdjetçiler, işden soň taksi ýa-da hususy marşrut taksilerini münmeli bolýarlar. Diýip çeşme aýdar. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä Daşoğuzda ýylatyň otly bilen gatnamak mümkinçiligi hem örençäkli bolup, otly diňe paýtagta barýar, emma etraplaryň arasynda gatnamaýar. Vilayetin itaati ýylatly ýerlerini birleşdirýän demir ýol liniýalary bugünkü günde ýolagçy otlysyz galýar. Häzirki wagtda Daşowuzdan diňe Aşgabatda günde bary ýogy 2 ýedek tiz otlysy ugraýar. Bu otlylar Andalip, Ýylany we Görogly taxta stansiýalarynda toktap geçse-de, bu sol stansiýalary bilen ady bir etraplaryň we vilayet merkeziniň arasyndaky şäherara otly gatnawyny üpsün etmeýär. Diýip Daşoğuzly çeşme aýtdy. Daşoğuzly demir ýol işgäriniň sözlerine görä Demirgazyk vilayetten paýtagta barýan otly etraplardaky sandyja stansiýalarda saklansa-da ýene ençe metriň üstünden durman geçer. Yerli ýaşaýjylar vilayetiň ençe ýeriniň üstünden geçýän demir ýol liniýasynyň ýylatyň transport ýerurlyklary üçin ulanylmaýanlygynyň sebäplerini düşünmeýär. Demir ýol liniýasy vilayetiň Demirgazygynda Zarpçy, Lawak, Tahyada şýaly stansiýalary öz içine alyp Guwadag we Boldumsad etraplarynyň çäginden geçer. Demirgazyk Günbatarda Könürgenç we Saparmat Türkmenbaşy stansiýalaryny öz içine alyp şol bir atly etraplaryň çäginden geçer. Ýagny demir ýol fiziki taýdan vilayetiň Aktepe'den başga ähli beýlek etraplaryna barýar. Emma iş ýüzünde häkimetler bu urlar boýunça şäherara otlularyň gatnawyny ýola goýan oklar diýip Daşowuzyň demir ýol pudawynyň işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi we hiç bolmanda günde 2 sany reýs ýola goýulsa-da epesli ýylady üçin ýol azabynyň çözüljegini bellidi. Ýurdun gündorundaky Liwap vilayetiniň ýaşaýjylary hem jemgyýetçilik transport gatnawynyň ýylatyň talaplaryny ödäp bilmeýänligini belleýärler. Vilayetiň Demirgazyk Günbatardan günorta gündora çenli uzunlygy 600 kilometrden geçýär. Köýtendäg Magdanly ýaly şäherlerden vilayetiň administrativ merkezi Türkmenabada çenli aralyk 400 kilometr töwereginde bolup, Demirgazyk gazy ojakdan hem merkez Türkmenabada çenli aralyk 350 kilometr töwereginde. Azatlyk bilen gürleşen yerli çeşmeler şeýle uly aralyklary awtobusda geçmek, onda da onlar çylap remont we bejeriş görmedik, deşilip çüräp çukurly ýollardan aşmak gaty hoply diýip belleýärler. Awariýalaryň sany görnetýän artdy. Köp keterli we näsap adamlar şeýle uly aralyga taksiýa ýa awtobusa yaramaýar diýip Hojanbazly ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçymyz Tewitdäki ýolagçy otly gatnawynyň ýagdaýy barada Türkmenabadyň demir ýol pudawynyň işgärleri bilen söhbetde şoldy. Anonimlik şertinde gürleşen işgärleriň sözlerine görä şäherara otlularyň gatnawynda hem noksanlyklar göze ilýär. Soňky 10 ýyllarda bu urda öňden bäri bar bolan ähli otlular ýatyrylyp häzirki
wagtda diňe tally merjen kelif uğru boýunça durnukly däl gatnaw tertiýi bilen gatnaýan şeherara otlusy galdy. Ýogsa öň welaýatymyzda çärjew seydi, çärjew kelif tally merjen, çärjew repetek, zerger farap uğurlary boýunça şeherara ýolagçy otlulary gatnaýar diýip çeşmeýär. Liwap we Daşoğul welaýatlarynyň arasynda hem demir ýol gatnawy ýok. Habarçylarymyz bilen gürleşen Marly, Alhally we Balkanly ýaşaýjylar hem ençe milbäri transport kynçylyklarynyň ejir çekýänligini we netijede 100 miňlerçe adamyň bir etrapdan başga etrapa ýa-da welaýat merkezine baryp gelmeginiň uly mesele öwrülýänligini bellediler. Gurýanatly Mara welaýatynyň Aşgabat, Mara Türkmenawat demir ýolunyň welaýatyň çägnek stansiýalaryna meselem 3 Ajy, Ravnina, Zähmet, Moly nepesi hiç ýyly otlu saklanyp geçmeýär. Terhedawat Mara uğruna hem hiç ýyly şäherara otlary goýulman. Diňe günne bir gezek gatnaýan Aşgabat, Terhedawat otlusy bar. Dip Marly çeşme gurrun berdi. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan paýtaktly ykdysady bilermeniň sözlerine görä, ilatyň gündelik hereketi şolsanda işe baryp gelmek üçin zerur jemgyýetçilik transportyny ösdürmek sebetleriň ykdysadyýety üçin möhüm bolup durýar. Ilatyň eliýeteli we ýygy-ýygydan gatnaýan otly awtobus ýaly şäherara uly hyzmatlary bilen üpçün edilmegi ilkinji nowbatda döwletiň we ilatyň ykdysady işçiligini hyzmat ediş pudugynyň kämmilleşmegine ýardam berýär. Dip tinçaýdýar. Türkmenistanda täze gara ýollaryň we demir ýollaryň ençemesi guruldy. Döwlet ýol guruluşyna ýatyrylan maliýe serişdeleriň mukdaryny köpçülüge ma'lum etmeýär. Transport ulgamynda şol sanda jemgyýetçilik transporty uğrunda ýyllar boýy dowam edýän problemalary resmi derejede kommentirlemeýär. Türkmenistanyň 30 ýyla golay wagt bäri goňşy döwletler bilen hem özara otly awtobus gatnawlary ýok. Rim Papasy Fransisk Paska duşenmesinde 21 aprel günü irden agyr pnevmoniýa keselinden soň 88 ýaşynda aradan çykdy. Bu arada Watikanyň tele ýaýlymy arkaly kardinal Kevin Farrell ma'lum etdi. Aradan çykmazyndan bir gün öň Paska bayramçylygynyň dowamında pontifik köpçüligiň öňünde ilkinji uly çykyşyny edipdi. Papa Fransisk Rim Katolik Kilisesiniň 266-njy papasy bolup Ýewropanyň dasyndan taýlanan ilkinji pontifik bolupdy. Fransiskiň aradan çykmagy bilen dünýäniň durly künjegünden gynyn satlary we hormat sözleri gelip gowuşýar. Dogly sady Jorge Maria Bergoglio bolan Fransisk Buenos Aires'de Italiýadan gelen immigrantlaryň maskalasynda dünýä ýenipdi. Ol ilki hime hünärmeni bolup işledi we soňundan 1958-nji ýylda Jezuitlere goşuldy. 1969-njy ýylda ruhanylyk wezipesine bellenip 1973-1979-njy ýyllarda Argentinanyň jezuitleriniň baş ruhanysy wezipesinde işläpdi. 1998-njy ýylda Buenos Aires'iň arhiyepiskopi wezipesine bellenip mundan 3 ýyl soňra Papa Jan Pavel II tarapyndan kardinallyk derejesine çykaryldy. 2013-njy ýylda Papa Benedikt XVI wezipesinden çekilenden soň ol Papa saýlanyp Asizili Mukaddes Fransiskiň hormatyna Fransisk adyny aldy. Ol Watikanyň mali ulgamynda düýpli özgertmeleri geçirmäge çalyşdy we kilisede ruhanylar tarapyndan edilýän jinsy kemsitmelere garşy çäreleri güýçlendirdi. 2025-nji ýylda Umid adly awtobiografiýasyny neşr etdi. Soňky ýyllarda onuň saglyk ýagdaýy gowşap başlady. 2021-nji ýylda içege operasiýasyny 2023-nji ýylda bolsa garyn operasiýasyny geçiripdi. Ol ýyzygderli diz we arka agyrlary bilen ýüzbe-ýüz bolup köplenç tegirli oturuşda hereket edýärdi. 2025-nji ýylyň başynda Papa Fransisk köp görnüşli demaliş ýollarynyň ýokunjy bilen keselhana ýerleşdirildi. Keteli iki taraplan pnevmoniýa öwrüldi we ol uzak wagtlap keselhanada bejerge aldy. 23-nji martda keselhanadan çykaryldy, emma onuň ýagdaýy doly dikelmedi.